zaleti ýigdiň. Ağa begiler älim üzere mugrabat. Gerek synatyna zaleti ýigdiň. Urudugar bolsa döwlet ýat şol gün ýakyn bolar ýa ýigdiň. Goş ýigit urada genzine hana, bir dynat ýaraşmak nahar mekana, maly fiýap bolsa akly dana tartyr asmana bad ýigdiň. Ýigit bolan rast goý gerek, düz gerek. Kemalli perdende bilim göz gerek, bir kemallyn 50 gerek, 100 gerek näke bolsa ýeter ady ýigdiň. Goş ýigidi medit berde perişdi. Sahar tarapından bolar terişde, abraýdan şemi gelse her işte gerek synatyna öýdi ýigdiň. Güllegresi neçin bolmasyn harsyz. Ýigit bolan ýigit bolmasyn arsyz, ýylsyz garnyny açsa galda gam gordy. Eşdilmez hiç şerde dady ýigdiň. Delalat köpdür, getirmezdiler. Arap at asurjda almaz tiýig bile. Owşan jennete sire garmady gülü, gerek hoşroy peridady ýigdiň. Mağtım gulu, bolsa ýigit hyruzy. Adalatyyle diwan toruzy, her ýerde gerekdir bogul beriji, görellüsi, hop ustady ýigdiň.